Ağalar, iniler, ekeler, uyolar. Esen misiniz? Öňrek sizden şu soragy sorapdym. Taňry ýalkasyndaky ýalkamak sözü niýeden gelip çykypdyr, kökü näme diýip. Hany gelin şu hakda biraz gurrun edelim. Ine bu Sir Gerald Clausen'un sözlüğünden yarlyka işlevi, yarlykamak ýagny. O da yarlyk sözü var, o da buyruk diýmek. Oňa gaşylyp yarlyk kamak, soň yarlyk kamak bolupdyr diýen pikir var. Ýöne yarlyka işlevi öňkü daş ýazylarynda, Orhun daş ýazylarynda da bar. Mysal üçin teňri yarlykadyk üçin diýip kän aýdylýar. Mysal üçin teňri yarlykadyk üçin kagan olurtum. Kagan boltum ýa-da diye bärde teňri bilen kän ulanýar yarlyka işlevi. Yarlyka manysy birinji buyurmak, iki rahim etmek, merhemetli bolmak, soň bagyş etmek ýa-da bagyşlamak. Bagyş etmek mysal üçin teňri yarlykadyk üçin kagan boltum, Taňry ýalkany üçin, ýa Taňry bagyş eden üçin men han boldum diye. Şu manyda kän ulanýan o döwürde yarlyk sözü de yarlyk diýip eşitenseniz öň perman zat, hanyň permany zat yarlyk diýip aýdylýardy. Buyruk manysy var, ýagny buyruk, perman. Şoňa gaşylypdyr diýen pikir var. Soň yarlykamak bolupdyr. Yarlykamak diýip kän Orhun ýazgularyna da bar, köne Uýgur ýazgularyna da bar. Ine bu da köne Uýgurça sözlüğünden. Köne Uýgurça dili Orhun diline gaty ýakyn. Orhun Göktürklerden soň Uýgurlar gelýär. Şoň dili gaty ýakyn bir-birine. Yarlykamak manysy görşüňiz ýaly buyurmak manysy var. Bagyşlamak manysy var, rahim etmek, wagzy bermek, bildirmek, aýtmak diýen manylary da kän. Ine görşüňiz ýaly biziň ýalkamak sözümüz yarlykamakdan gelýär. Rıdüşqaly, oýdüşqaly ýalkamak bolýar. Manysy buyurmak, goramak, aýamak, gaýgyrmak, rahim etmek, günäsini geçmek, bagyşlamak, ygtyýar bermek, ruhsat bermek, soň ýüze çykan pata bermek, oň bolsun diýmek diýen manylary da duş gelýär. Häzirki zaman türkmen dilindäki ýalkamak sözüniň manysy ýagşylyk etmek, bagyşlamak, beladan halas etmek, garaşy etmek, günäsini geçmek diýmek. Görşüňiz ýaly öňkü yarlykamak sözünden kän tapady ýok, gaty ýakyn. Atalar sözümüz var, ýalkasa ýaz, gargasa gyş diýip. Minnetdarlyk bildirilende aýdylýan söz Taňry ýalkasyn. Görşüňiz ýaly şondan gelýär. Ýagny Taňry bellek geçişmeýär, Taňry asman, gök diýmek öňkünden jogara Hudaý mana öwrülýär soň. Ýagny Hudaý seni gorasyn, Hudaý seni aýasyn, Hudaý seni gaýgyrsyn, Hudaý seni bagyşlasyn, saňa rahim etsin diýen manylary aňlady. Howa, sag bolun, hoş oturuň, hemmäňizi Taňry ýalkasyn.